TikTokerler sunuğa dişgär dip hasaplayan. İzna koşulmalar koş. Mesela TikToker, Viner ya da videolarında da SMM sunuğa dişgär dip hasaplayan. Dörözülü işgär dip mi? Ava. Dörözülük sunuğatta var da. Kalan rahatlar uykunda da. TikToker diyen söz näme diýende de özü täzeçilik bolansa entek üýtgüç taryh bolman üçin bir agramly zat tökmünde TikToker diýende agramly zat tökmünde entek dogly kabul edilen nokta. TikTok'a bir wagtlaýan zat ýalar. Şu wagtyňa öýkünmeler gidýär diýen. Hawa ýok. Näme diýen bolsa, şonu edýärler şonu. Ýöne TikTokerlaryň içinde de bloggerlaryň içinde de şu hatta haririni mahavat edip ortaya çıkýarlar var ha internet. Şolun içinde de bizlerim has güçlü aktörden şu ýazýan käwratlara şoňa redaktorçylyk giýilsin has gowy eser çykaryp boljagyny gözüm ýetýän adamlar bar. Düşündürülmü? Düşündük ýöne ünlü şolar dörözülük adamlar hata edýär. Yok. Hasap edýärler kärçin. Şolarda indi şundan. Şu ön kıgılığında şu aylanıp onu bilmeyen aylanıp gördün de. Ştaýda bolup geçen gurrunlar barada menem öz pikirimi aýdyp geçetilmeli. Bu oğlanlaryň üçsüne de silahymyz soňsuz hormat goýýas. Üçsüne de hormatlar silahlary bar. Ýene häzir şu blogerler barada gurrun men hiç şeýle özüm hakynda gurrun edemek sebäbi men bloger däl, men özüme bloger diýemek. Ýene hakyky blogerler barada öz pikirimi aýdyp berjek. Ştaýda bloger, TikToker bloger diýilýär. Indi şolaryň üstünden bir hylçak bir kol düşen ýalyk edip, peselden ýalyk edip gurulaýarlar-da. Sunota degişlimi, SMM-şikler da diýip bir kol düşen ýalyk edip gurrun berilýär. Köp häzir kommentariýada ýazylýar-da, oşo blogerler okuwamy, eýlemi, beýlemi, men bir zat aýdym. Okuwny okap, 5 ýyl üstünde işläp hem sunugata eý bolup bilmedik adamlar bar. Onuň şolar bilen häzir bloger diýende Kavidya, Döwran aktör, Akmırat, ýene giden kän bir giden. Onuň şol Kavidýaň çykarýan ya Döwran aktörüň çykarýan käbir videolaryny agdymyň suwuna kyzyryp görýäs gerek. Görýäs, значит, şol sunugat. Hemmekin näçin men çykary bilenmek, ýa-ni näçin başga bir çykary bilen şolar ýa videolar. Значит, sunugata düşünemedi. Sunugata düşünýänler çykarýar şolar ýalyk zady. O taýda blogerlaryň üstünden bir batjak bolup zat edip gurrun ditmän. Gurrun sermeller şo taýda Kavidýaň çykarýan videolaryndan gurrun beriň. Akmyradyň, Döwran aktörüň çykarýan videolaryndan beriň-de gurrun halkyň aňyna guýýan gowy pikirlerinden çykarýan sunugatlaryndan gurrun bermeller şo taýda. Diýjek bolýan adam blogerler, TikTokerler diýip bir hili peseldip gurulameldäl. Men şo sorag berýän adam Kerim Haly da, Kerim Haly men özüm söýüp silap görýän oglanym. Goşgularyny Lüboy dadyny silap hormat başga, ýene gurrun başga datlary diýdi. Şo sorag berýän adamy Döwran aktörüň profiline bir göz aýlama maslahat berýän. Ýekeje videosyny 17 million adama görkezip bilen bloger şol. Daşary ýurtlary öz ýylynyň gaýtaladyp, öz hereketini şolara gaýtaladyp bilen bloger şol. Kavidya, ne Kavidya hakyna gurrun bereňde Lüboy blogeriňe hater bolýar. Lüboy blogerde hater bolýar. Ýöne şol Kavidyada ýekeje hateram ýok. Şo Kavidýaň kommentariýasyna girýän, alkyşdan başga hiç zat eşitmeýän. Ondan daşyndanam öz prokollary bilen düşýän videolary bilen Gaday gardaşym, Balşoy, Maloy, Atahan, Atam 077, Serana Murçuk, Mekan Nopatov, ken bulan iwi, talantly, sunugata düşünýän blogerler, TikTokerler gaty kän. Bulan haýsy bir barada gurrun berjek. Onu diýjek bolýanyň Atahan diýil. Men o gatnaşýanym ýa video düşýärdim diýip atlaryny agdamak. Videolarynda ýörüşi bilen sunugat döredip ýaşalaglar. Oň daşyndan Balşoy söýüp silap çykarýan zatlaryny daşary ýurtlar bilen bile görýär. Значит, şo sunugat
Hemme kimin elinden gelen ok, hemme kim başaran ok şodady. Olam şo sorag berýän oglanyň özi blogerler, tiktokerler sunugata düşünýärmi diýip sorag berýän oglanyň özüni lişni men YouTube, Instagram, TikTok usulen tanadym. Men başga ýerde göremokdum şol oglany. Şol oglany men özüm lişni TikTok usuly şol oglan TikTok usulen tanaldy. Şoň üçin birazajyk beýgelenden soň ýygyňdakylar basjak bolmaly, azajyk başartaňa elinden tutmaly, gollaw bermeli, ýok tamam, azajyk ýygyňa seredip durulmaly. Bu men öz düşünjem, öz pikirim. Tebawy talantly blogerler, TikTokler gatken, olara azajyk ýol berseň, olar saklatmaya, eýgartmaya, sunugata düşünýär, znaş düşünýär, şolar şeýdip videolar çykarýar. Şoň üçin men pikirimçe ýa şu ady agdalarlar we şoňa meňdeşleň hemmesiniň özü men üçin sunugat. Adam şoň üçin adaçyk gurulanda ezelde ýygyna seretmeli, öň nämedim, indi näme diýip gelip çykan ýeriňi, zadyny ýatdan çykarmalylar. Bu men pikirim. Hemme jaňyda hem sag bolun, dinläniňiz üçin minnetdar. Kerim hally ben sana deýsirler şu görüňler ýaman gowja görýärdim däre etme ýa. Bilýärmi? Bäs şunu ödüňe Kerim hally diýilse ödüňe şofran bolmasana ha. Ýokardan aşağı fereden bolmasana oglunlar ola pullu okurlar, waýynlar, ihmemsikler, saat diýen bu ödüň näme ha ödüň bize Play Market'dan ýa Google ýa odatlaň üstüne tamakardyň üstüne tanamadyk şu TikTok'un üstüne tanadyk goýsana. Gayrat et dost. Ýokardan aşağı feretme bamy. O bolgusyz gülküňe etmesenen gaýdypla. Ýaman şu bir küçük merak bar şu videolar öňünden çykdy awalen. Mara gahar mere ýaman görýärdim däre ýantenle. Dagşy sen näme jogap berilmän otyrdyň? Berde jogabyny. Ödüňle şu datlaň üstüne tanalmadyňmy? Ödüň şu bir näçe ýurtlarda sen tanaýarlar ýa şu internet, TikTok ýa YouTube üstüne tanatmadyňmy? Kerim halla video çeken blogerler, tiktokerler, efirçiler we şoňa meňdeş internetde hareket edýän nemeler, adamlar, türkmenler. Gonşmal, şeýle ýaýnaga beýse hoýdyş ol bul videolaryň postlaryň gatdy görmäňe. Postlaryň bir gaýrasyň podaýma. Postlaryň ýa üçin sorasaň gatdy görmäňe. Ol eýle beýle Kerim halla şagal oglana bola ýeňe öýde çödülen ondan bundan haýjy şeýdip kän hareket edýärler. Geljen ýerine oturtdyň oday malades, bu ýydan şuleterede oturanlar oglanlar emme jaňyda gaýlar. Daş etdiňiz malades, maňa da ýetirmediňiz hem men nazyşa diýip ýetişmedim, o birden patlady. Onuň üçin daş etdiňiz arkaňyzda malades, like emme jaňyda. Kerim halatyn tanasyn kim ol iki zaman goşkokap, TikTok bolmadyk bolsa Kerim hal wam ortada. TikTok bolmadyk bolsa. O Barcelona'da YouTube'dan video çekdiler, şeýdip gören Kerim halydyr da ara ýerine goýuň oňalyklar. Biz var aýjyň öz aramyzda näýlem bolsa gaýdyp bäri goşa oklanypdy. Hemme jaňy bileje toplaýyp jogap berdiňiz, daş etdiňiz. Malades. Kerim hal atyňy tanawyny. Sen goşkokanýalyk däldir bu işler, o bäzi internet. Daylar, daydalar, nemeler, babalardır bärdäkler o. Assalamu alaykum merhabalar. Görüşüňiz ýaly hemmeler bolmaz ýa dowam edýär. Hemmeler gowluga barýar. Ýagny 3 ýol wagtly gepleşiginde ýagşa TikTokerler, modişgerler diýip hataplaýarmy diýip beren soragyma dörli setlenmeler geldi. Türkmençilikde bir gowy söz bar. Söz öz eýetini tapar. Hakykatdan hem söz öz eýelerini tapdy. Bu video hiç esenem bir akıl paýkatly TikTok'da bir gowlugy wagt edip bir halkymyzy gowluga edip ekrana alyp barýan videolar çekýän oglanlar teslenmäýär we olan öz aladalary özüne ýetip olara bu video degişlemdär. O ýerde bir akıl paýkat düşünje bilen pikirlensen soraga aýdym TikTokerler modişgerler diýip hadaplaýan. Jogabym juda ýerlikli boldy. Käbir TikTokerleri modişgerlerden belent goýan diýdi ýagşy. Sunwat diýilen zat hiç esenem adamy azgyllyga, bir erweklige etmek üçin döredilmedi. Sunwat adamlar gowluga çağırmak üçin döredildi. Şeýle işler edýän oglan gyýlaryň zanyga bolsun, işler rowaç bolsun. Bizim şol soragly videomyzda bolsa bir degerli adam seslenmedi. Oňa daha satyp bir awray galdyrjak bolan oglan gyýlar seslendi. İçinde bir ýany soraga düşünüp gowy jogaplarlar, amma janlar sag bolsun. Biz maksatymyza ýetdik. Bizim maksadymyz şu TikTok'daky hakykatdan hem talantly oglan gyýlaryň
sunuwat hakkındaki düşünjesini oýarmak, sunuwat näme diýilen soragy şolaň düşünjesinde oýarmak we geljekde gowy işler etmegini galanmak. Täze talant diýilen zat hemmälerde bar, onu ýerlikli ulanmasan meýwesiz bagýalygy bar. Nähip bolsa geljekde deň dostlarymyzyň hemmesi sunuwatyň nämedigini duýarlar, düşünürler, hem düzelerler, hem sizin düzelmemiz için men özümü oka tutturmagy, elmydama taýyn, nähil düşünseniňiz gelse elmydama açyk. Umman sorada da, ol videoda da hiç erwet niyet ýok. Asyl erwet niyetli işe özüm ömrümde etmedim mikan diýen. Sanyňyz sag bolsun, halkymyzyň, bizden ölen nesilleriň ömür edep ekramly, gowy adamlar bolmak üçin gowy videolary, sunuwatlary töreder diýip umyt edýän söýlerdi başlar. Videolarımızda, yüzlenemizde Kerim Halla da, Ýagşyýa da, Beýmurada da fiýlaýar, söýýär, hormat goýýar diýip, hormat bilen, hatta siz diýip yüzlendik. Siz videoňyzda derekli adam, dereksiz adam diýip yüzlenýär. Ne siz sunuwat adamsy, ne siz şahyr. Siz şahyr bolup, sunuwat adamsy bolup, derekli adam, dereksiz adam diýip adamyň mertebesini peseldip, gaýgaryp saýgaran ýaly, saýgat bilýänmäseňiz, siz sunuwat adamsy bolup şunu diýip bilýänmäseňiz, onda başgalaryndan hiç gyly ýagdaýda atyweryp oturmalylar. Onam gep eýesini tapar diýipsiňiz bilen, hawa siziň aýdan gepleňiz belki de bizi tapypdyr diýeli. Siz bize yüzlendiňiz, hawa bizi tapypdyrmyşyn, blogerlaram size yüzlendi, Beýmurat bilen ýaşy hiç gyly ýagdaýda yüzlenip video goýmady diňiz, siz goýdyňyz, näçe blogerlaryň aýdan sözlerim size degişleken, siz özüňize çekdiňiz, siz video goýdyňyz. Näçe biziň hem aýdan sözlerimiz olara dälde size degişleken. Ondan size hiç gyly ýagdaýda ütgoşlar diýilmedi, fiýla hormat bilen yüzlenildi, siziň hyýal adamyň mertebesini peseldip yüzlenilmedi. Prosta diýilen zat şo taýda siz bir kol düşünýärligi dep TikTokerler, SMM'şikler dep gülüp gurladyňyz, olam ýalňyş düşünildi. Size hiç gyly ütgoşuk nito gurrun edilmedi. Size ýetjäget adamlara depeden bakmaň. Her kim hem özüňiz ýaly adamyň edenini adam eder diýilen manida size düşündiriljek boldy. Siz özüňize çekipsiňiz, o zatlar size degişleken. Ondan men özüm okumagyny açjak, eýtjek, beýtjek dip bärde uruşturanyp, ýöne şolar ýadat bolaýan ýagdaýynda da birinji oçur şeýit gurlaýarlar gaçýandyr. Ine şu sözüm hem eýesini tapar.